Ähliňize salam dostlar. Bu gezekki dersimizde data types data typesy öwrenmekçi Pythondaky. Ýagny biziň girýän maglumatlarymyzyň, datalarymyzyň görnüşlerini. Nähili görnüşleri bar? Biz bu barada öňem belläp geçipdik gysgaça ýöne indi häzir biraz içginräk belläp geçmekçi. Biz öň integer ýagny int diýip alynýar. Ýagny integer bitin sandygy hakda aýdypdyk. Ýagny 3, 4, 5 näçe diýsek. Float bölekleýin sanlar we bitin sanlar ählisi. Meselem 3.4, 5, minus 6, meselem bärä-de minus sanlar berip bileris, minus 2, 0 hem bolup biler. Ýöne floatlar e, Ýarym, ýagny bölek sanlar hem bolup biler. Hökman bitin san bolmak mejburyýetinde däl. Şular ýaly. Onsoň başga nämeler bardy? String diýipdik. Stringler ýazgy ýa-da harp görnüşindedem bolup biler. Ýöne hökman ählisi harp bolmak mejburyýetinde däl. Meselem, şul bir string goşa dyrnak içinde ýazylsa, şul goşa dyrnak String-digini görkezýär. Bu integer 2 goşa dyrnak ýok. Bu float munda-da goşa dyrnak ýok. Ýöne goşa dyrnak bolsa string bolýar. Meselem, salam şu bir ýazgy harplar string. 2 san ýöne goşa dyrnagyň içinde bolany üçin bu-da string bolup geçýär. Başga näme bardy? Başga Bulary aýraýyn. Bular häzirlikçe string däldigi üçin. Başga näme bardy? Bularyň hemmesini comment edýäs. Başga näme datalar görüp bileris biz? Pythonda booleanlar bar. Bölüm. Olar true, false bolup bilýär. True näme diýmek? Dogry diýmek. Bir şert dogry bolsa, true ýazyp bileris. Eger o şertimiz kanagatlandyrmaýan bolsa, onda false, ýagny ýalňyşdyr. Meselem, nämeler bar? Indi olary entek göreris. Häzirlikçe biz data type-lary göreris. Data type, datanyň type-laryny nädip bilmeli biz? Görnüşlerini, meselem, bir san girdik, bir data girdik, meselem, 7. Şu integermi ýa-da float, string, boolean nämedigini bilemizok. Nädip bilmeli, eger bilmeýän bolsak? Onuň üçin type funksiýasyny ulanýarys. Type funksiýasy. Görseňiz, bu gök bile ýazyldy. Ýagny, men şu ýerde başga bir zat ýazsam, gara bile ýazylýar. Ýöne Python-yň özi işleýän funksiýalary gök bile ýazylýar. Meselem, type ýa-da print reňki üýtgeşik beýlekilerden. Indi, type diýdik. Meselem, biz bize bir zat berildi, meselem, string diýelim, meselem, bir string alalym. Şoň stringdigini biljek bolýas biz, çyndan hem stringmi? Indi stringler nämede ýazylýar? Goşa dyrnakda ýazylýar. Meselem, string, üç, dört, bir zat, bir zat. String içine näme ýazsaňyz ýazyp bilersiňiz. Şunuň type-yny bilmeli biz. Type diýdik, şol type munuň aslynda görnüşini görkezmeli. Şunuň stringdigini görkezmeli bize. Run diýýäs. Hiç zat çykarmady. Ekran boş. Näme üçin? Ilki öwrenenimizde print funksiýasyny öwrenipdik. Biz ekranda bir zat çykarmak üçin hökman print funksiýasyny ýazmaly bolýar. Print ýazsak, biziň type-ymyzdan gelen netijäni, ine şul type funksiýasy şunuň haýsy type-dygyny, haýsy görnüşdigini görkezýär, string-digini ýagny. Ine şu type funksiýasy. Ýöne print funksiýasy bolmasa ol bir işe ýaramaýar, sebäbi print funksiýasy şonuň görkezen zadyny ýa konsola, ekrana bize ýazgy görnüşinde çykaryp berýär. Işledeli, göreli. Ine, class string diýen, ýagny string, str string üçin. We şunuň type-ynyň stringdigini aýtdy. Indi biz bu ýere başga bir zat ýazaly. Bu string. Meselem, şu ýerden göreli. Integer bar. Meselem, integer ýazdyk. Minus 2 ýazalyk. Bize integer bermeli şu. Indi bärden täzeden run edýäs. Class int diýýär. Integer. Başga näme bar? Float göreliň. Ine şoň birisini ýazsak float bermeli. 3.5. Float berermikä? Float diýdi ine. Başga näme gerek bize? Stringi gördük. Boolean. True ýa-da false. Booleanda diňe iki san giriş bar. True ýa-da false bolýar. Meselem string köp zat bolup biler. String bir ýazgy ýazsaňyz ählisi string bolar. Ýöne integerem soňsuz çel sanlar. Ýöne booleanda diňe iki sanyjak data bar. True we false bar. Meselem, type diýeli, true diýeli biz. Boolean-da true diýip ýazmaly bolýar. Sebäbi bize boolean çykar booleandygyny ine şu type funksiýasy boolean diýip görkezmeli bize ol. Gördük? Bool. Ine booleanyň gysgaltmasy. Str stringiň gysgaltmasy. Olaram belläli. Str. Float özi. Int integeriň gysgaltmasy. Booleanyň gysgaltmasy. Bool. Ne false diýsek, bize ýene-de boolean bermeli. False. Göreliň. False, ine ýene boolean berdi. Şular ýaly siz islendik datalaryň type-laryny görmek üçin haýsy haýsy datanyň haýsy görnüşe degişlidigini bilmek üçin, meselem ýazan ýazygyňyz string, boolean ýa-da float ýa-da integerdigini bilmek üçin Type funksiýasyny ýazýaňyz. Onuň içinden meselem string bolsa goşa dyrnaklar şular ýaly string ýazýaňyz. Float bolsa göni floatyň özüni ýazýaňyz. Başgadam aýdypdyk integer we floatlara we true false booleanlara-da booleanlara-da goşa dyrnak gerek däl. Diňe stringler üçin ulanýas. Type funksiýasyny ýazýaňyz. Ine şular ýaly ýaý açylýar ýazan wagtyňyz. Içine ýazýaňyz haýsy data gerek bolsa we printiň içine alýaňyz bu type-y. Type hem printiň içinde ýazýaňyz we o type-ni size print etýär, çykaryp görkezýär. Şular ýaly başga-da islendik datalaryň ýa-da islendik girişleriň type-laryny, görnüşlerini şul type funksiýasy bilen we print etmek arkaly ekrana çykaryp görüp bilersiňiz. Özüňiz beýlekilerini synap görüň. Islendik kelläňize gelen islendik zady ýazyp, type-yň içine salyp synap görüň, nämeler çykýar. Häzirlikçe üstünlik, galanyndan praktika etseňiz gowy bolar.